Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Amma ba'd. Esselamu aleyküm hurmatly cemaat. Gusul tuurasında sabak bolup жаткан. Emi goşol gusuldun wajib kılıuchulary tuuraly. Gusuldu kayсы amaldar, kayсы nerseler gusul almaklykka wajib kılat. Oşol tuuraly söz bolat. Hurmatly cemaat, eskertip aytyp ötebiz. Başынан sabak başынан şariatda şerm jok deyt. Emi bul temalardy men öz kalawım menen aytyp жатканым jok. Keýbir jerlerde oşol bir uyat sözlerdi aytуу uşul sabaktın içinde bar. Oşonduktan bul nerseni barday aytmasak biz amanatga hıyanat kılgan bolabız. Oşonduktan tuura düşünözler degen oýdabız. Wa mujibuhu inzalu maniyin zi dafhin wa şahfatin indal infisal junuptuktu wajib kılıuçy nerseler sözsüz juwumasa bolboy kaluga majbur kılıuçy nerseler manidin düşmöklüğü belden köçüp şahvat menen mundayça aytkanda öte şahvat menen degende oşo köngül düýlükken awalda kötür bayağı cinistlik köngül düýlükken awalda belden köçüsü menen oşol uruktuktun düşüsüne aytylat eken. Ve goybatu haşafatin fi qublin aw dubrin. Jana oşondaýla usta keserdin çökmekligi, kirmekligi aldyna je arkasyna Hudaýym saktasyn. Arkaga takır şeriat buyrugy aýt, haram. Bul jerde emi el arasında buzuklyk, fasıktyklar boluşlugyny köngülge tutulgan awalda şol jerde sabakka kirgizilgen. Sabak uçurunda şunu aytyp ötmesek bolboýt. Dubrin arkaga haram. Birok oşondoy bolup kalgan mezgilde emne bolat degen hökümünde demek arkaga bolsa dagın şeriat işi bolduğu oşol jerde kıldırgıçıga da kılıuçuga dagın juwunmaklyk wajib bolat. Buna bul jerde aytyp jatat. Alal fa'ili vel maf'ulu bihi. Kılıuçuga dagın, kıldırgıçıga dagın oşol aldyga bolsun, arkaga bolsun usta keser çökken bolsa, kirgen bolsa juwunmaklyk wajib bolat. Orwayatul mustayqizil maniyya abil maziyya. Jana körmekligi uykudan oýganyjy kişinin manidik körmekligi şımında jatkan yerinde tursasında je bolbosa mazidi körmekligi oşol uykudan oýganyjy kişinin juwunmaklykty wajib kılat eken. Gusul almaklykty wajib kılat eken. Ebe bul jerde keýbir riwayatlarda başga bir kitaplarda şarhynda kelipdir. Suwuk tiýip kalıp mazidi körebermeklikdiň joldary kanday bolat? Mani bul uruktuktun, spermatozoidin köp düşüp kalysy. Al emi mazi bul jerde kiçine gana bir şılımşyk suwunun az kölemde kelýüsü. Uykudan oýganyjy kişi mazidi körgen bolsa mani söz türde juwunat emi anyk. Emi oşol mazidi körgen bolsa ötes kanday bolat? Bunun sebeplerin başka bir kitaplarda aytylypdyr. Oşol uykudan oýganyjy kişi karasın, erkek kişi karaganda bayağı zakary erkektigi penisi köterilgen awalda turgan bolsa al kişi juwunbayt depdir. Sebebi al
erkekliktin işi bütelek, uruk düşelek. Al emi jatkan avalda, kiçireygen avalda tapkan bolsa, demek al zakar, erkeklik, penis işti bitirgenden keyin anın adatı al jatat uktayt. Al işti bitiripdir deptir. Oşonduktan emi sizlerge emne üçin aytıp jatabыз. Bul jerde öte suup, maşakat mezgilderde bayağı mazidi taup kalsaňyzlar ele maşakat bolup juwuna berbeslikden bir aylasyny kılganybızdan sizlerge jardam beresin diýip jatabız. Oşol oýgonujy kişi zakarynyň başyndan nymdolukdy taup kılgan bolsa mazidi. Maniga söz jok bir. Mazidi taup kılgan bolsa mazi emi juwunuş kerek be juwun baş kerek be dep oýlansaňyzlar, oşo zakaryňyzlar köterilgen awalda turgan bolsa, demek juwunbaýsyzlar. Waýyn kıtaly hayzy jana hayz ayal kişinin hayz körüp jatkan, kan körüp jatkan ayaldyň hayzy tügemekligi dagyn juwunmaklykdy wajyp kılat. Jana oşonda ele nifas töregen ayal nifas kany tügegende keýürleri 40 gün köröt, keýürleri 1 gün köröt, keýürleri 15 gün köröt. Her kimden adaty özüne jaraşa. Oşol nifas töregen aýalyň nifas kany tügegende dagyn juwunmaklyk wajyp bolat. La vat'u bahimatin bila inzal. Hudaýym özü bundan saklasın. Emi bul jerde eň uýatly jana şermende bu söz aýtylyp jatat. 4 aýakly aýbandy wati kılgan bolsa, jinyslyk katnaş kılgan bolsa, erkek kişi, ayal kişi oşol jerde bila inzal bolgan bolsa, bayağı spermatozoidi düşbegen bolsa, juwunuş wajyp bolboýt dep aýtypdyr. Özü bul jerde şeriatda bul iş haram iş. Buga baru öte oor günelerden bol eseptelet. Hudaýymyndan saklasın. Emi bul jerde oşol gusul turasında, oşonday awallarda bir fasyk adamlar şol awalga baryp kalsa, emne bolat degen maselene jogap şol jerde yazılgan. Urukduk spermatozoid düşbegen bolsa, 4 aýaklyga bargan bolsa, demek anda juwunbaýt depdir. Eger urukduk düşgen bolsa, demek juwunat eken. Wa sunna lil cum'ati wal eidayni wal ihram wa arafata. Jana oşonda öyle juwunup gusul almaklyk sünnet bolup esepteletigen cuma namazyna baruçylar üçin, cuma gününe kirýüçi her bir erkek ayal üçin cuma gününe urmatyndan juwunup alsa erkek ayal sünnet eken. Jana oşonda öyle Eid mayramyna Eid gününe kirүүge erkek ayal bolsun juwunup alsa sünnet eken. Jana ihram baylamaklyk üçin juwunup dagyn hajlykka baratkanda ihram kiýebiz go, ak kiýimlerdi. Oşol kiýүүден orun juwunup dagyn sünnet bolup esepletken. Jana hajlykka barganybızda 9-njy Kurban Zulhijjanyň 9-njy güni Arafat toğusuna çygywdan murun dagyn juwunup aluw dagyn sünnet bolup esepletken. Wallahu alam es-sawab.